Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 18-nji maýda Merkezi Aziýa Hytaý sammitine gatnaşmak üçin Hytaýa bardy. Hytaýyň taryhy Sian şäherini Merkezi Aziýanyň döwlet başlyklary we Hytaýyň lideri Xi Jinping anyny dostluk wagdalaryny berkitmek üçin ilkinji gedek altyly topor formatyna pet-pet duşup geçirýärler. Hytaýyň daşary ýurtlardan import edýän gazynyň tas 40 göterimini üpjün edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sammiti Sewit liderleriniň arasyna iň soňky bolup bardy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Berdimuhammedow Hytaýa malaşyrýan iş saparynyň çäklerini Xi Jinping bilen iki çäk duşup geçirdi. Şeýle-de gepleşikleriň jemleri boýunça resmi namalaryň bir näçesine gol çekildi. Sewitde ykdysady we syýasy täsirini barha artdyrýan Hytaý bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyna harit dolanşygy geçen ýylyň dowamyna $70 milliard barabar boldy. Türkmenistan bilen Hytaýyň arasyna sowda dolanşygy geçen ýyl $11,12 milliard barabar boldy. Hytaý Türkmenistanyň iň esas TV gaz müşterisi bolup Türkmenistan Hytaý gaz geçirjileri Hytaýyň maliýe serişdeleriniň hasabyna guruldy. Şeýle-de Hytaý Türkmenistanyň dünýädäki iň ýeri ikinji gaz känni galkynyş gaz ýatagyny öz maliýe serişdeleriniň hasabyna özleşdirýär we Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasy Türkmenistanyň gaz ýataklarynyň önümi paýlaşmak şertnamasy esasyna gaz çykarmagy hukugy bolan ýeketäk daşary ýurt kompaniýasy bolup durýar. Şeýle-de Türkmenistan Hytaýyň bir guşak bir ýol mega taslamasyna işçiň gatnaşýar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň hökümeti Hytaýyň daşary ýurt hyzmatdaşlarynyň tutan ýerli talap edýän bir Hytaý syýasatyny dolu goldaýar. Türkmenistan 2009-njy ýyldan bäri Hytaýa TV gaz eksport edýär. Türkmen hökümeti Özbegistan, Täjikistan we Gyrgyzstan respublikalarynyň üstünden çekiljek Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahatynyň gurulmagy we işe girdilmegi babatda Hytaý hyzmatdaşlygyna bir baglaýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow mundan ol 5-6 ýanwarda Hytaýa ilkinji döwlet saparyna malaşyrdy. Birazdan Türkmen lideri 2022-nji ýylyň sentýabryna Özbegistanyň Samarkand şäherine geçirilen Şanhaý hyzmatdaşlyk guramatynyň sammitiniň çäklerini Xi Jinping bilen iki çäk duşuşdy. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň 11-nji fevralyna wezipeden çekilmek niýetini ýaşar etmeginiň öň ýany özüniň prezident wezipetine iň soňky daşary ýurt saparyny 2022-nji ýylyň 3-nji 5-nji fevral aralygyna Hytaý Halk Respublikasyna malaşyrdy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Hytaý meseleleri boýunça bilermeni Reid Standish Merkezi Aziýa Hytaý sammiti barada çap eden makalasyny sammitiň hem praktik jähetden iş ýüzüne hem de simbolik jähetden aýratyn ähmiýete ýedigini aýtdy. Sowet Soýuzynyň dargymagyndan bäri ilkinji gedek Hytaý lideri Merkezi Aziýanyň 5 ýurdunyň ähritiniň döwlet başlyklaryny kabul edýär. Standish sammitde esasy ünsüň Sewit infrastrukturasyny ösdürmäge we Sewitde ara gatnaşygy ýokarlandyrmaga gönükdiriljekdigini aýdýar. Merkezi Aziýa Hytaý liderleriniň ilkinji pet-pet duşugy Ukrainada harby çoluşa malaşyrýan Russiýanyň täsir giňişligine girýän Sewit ýurtlarynyň täze hyzmatdaşlyklary umtylýan döwri geçirilýär.